Lewap vilayetinin bazarda oturup zat satyan ähli adamlarına yüzlenýärin. Menin bu sedimi ähliňiz eşdiň. Ýaş, garry, aýal, erkek hiç fark etmez eşdiň. Siz baran barlaçylara nä ýüzüňize utanman, uyalman, hemme zatymyzy ýetik diýip aýdyp bildiňiz. Öýüme suwalanok, ýel alanok diýip aýdyp bildiňiz. Iki manada özüňizi satdyryp, ine siz kim, ine siz watan dönügi, ine size diýmeli watan dönügi diýip. Lewaply ýaş gerçekler, aýal gyzlar, erkek oglanlar watan üçin tögeşip ýörkä nä ýüzüňize siz beýle diýip söýläp bildiňiz. Utanmadyňyzmy? Iki manada özüňizi satdyryp ýören watan dönükleri. Uyalmadyňyzmy? Ölüp giden ýaş oglan çağajyklaryň ölüp giden adamlaryň ruhundan utanmadyňyzmy? Allahdan gorkmadyňyzmy? Özüňizi iki manada satdyryp utanman barlaçylara şöyle ýalan söylediňizmi? Bärde jany ortağa goýup, maşgalasyny ortağa goýup sögeşip ýören adamlaryň hiçbir edip ýören işini görmediňizmi, eşitmediňizmi? Siziň bu eden maskaraçylygyňyzy, bu ýalanyňyzy hiç wagt hiç nesil bagşlamaz, şonu unutmaň. Kim söýlenmese gep eýetini tapar, özüne barar. Watanam sizi bagşlamaz, nesilem bagşlamaz. Taryhyda sizleriň maskaraçylyk, özüne satlyk hökmünde ýazylar, şonu unutmaň. Watan dönükleri özüni satdyryp ýörerler. Size